Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Men şu videoma başlamadan öňürti size bir zat ýatlatyp geçjek. Ýeriň ýüzünde ýene bir döwlet bar, Demirgazyk Koreýa. Onu hem diktator, zalim rejim ýurdu dolandyrýar. Şu ýerde şol ýurtdan bir gaçyp çykan gyzyň gürlän nutky bar. Şol nutkyň bir parçasyny men size türkmen diline aýdyp bereýin. Hemde şonu men öz döwletimiziň diktator rejimi bilen deňeşdirip size köp wada düşünýärlik şonu bir sady dille aýdyp berjek bolýan. Ol gyzyň aýdýan sözleri şeýlerek. Men muny etmeli. Sebäbi bu diňe meniň gürlänim däl. Bular özleriniň sözlerini dünýäniň öňünde aýtmak isleýän adamlaryň sözleri. Demirgazyk Koreýa akla sygdyryp bolmajak ýurt. Ol ýerde diňe TV kanal bar. Ol ýerde internet ýok. Biz isleýän aýdymyzy aýdyp, isleýän zadymyzy gürläp, isleýän zadymyzy geyip ýa-da isleýän zadymyzy pikirlenip bilmeýär. Demirgazyk Koreýa ruhsatsız halkara jaň, ýagny daşary ýurda jaň edeniň üçin ölüm jezasyny berip bilýän ýeriň ýüzünde ýeketäk döwletdir. Hormatly watandaşlar, ol gyýjagaşyň aýdýan sözleri şulardan ibaretdi. Hanenin bu diýen sözlerini şol ýurtda bolýan zatlary biz öz diktator rejim, biziň döwletimizdäki alınıp barlayan zalim rejim bilen deňeşdirip göreli. Ýokarda dinleýişiňiz ýaly ol gyýzya men bu zatlary aýtmaly, sebäbi bu zatlary ýurdun içindäki bir näçe adamlar aýtmak isleýär. Ol şolaryň aýtmak isleýän sözleri bu diňe bir meniň sözlerim däl. Siz şu taýda bir zada düşünüň hormatly watandaşlarymyz. Biziň ýerimize näçe maşgalamyz, halkymyz bize şumat garaşy otýar. Biz kömek etmesek, ol zalim diktatoryň güjükleri aýlanyşyp sähel bir ýere video alsa, şol harasatda bolsun, başgada bolsun, ýa bir ýerde bir öz sözüni aýdyp biz aş diýip bir ýere çykan bolsa ýygyna otýarlar. Indi biz diňe bir öz adamyzdan näl şol maşgalamyzyň halkymyzyň adyndan gürledigimiz. Şoň üçin hormatly watandaşlar, şu zatlara dogry düşünüp aýytly hereket edeli. Şu aktiv işleň topary näme etmeli bolsa şolara ýardam edeli. Bu biziň geljegimiz üçin gaty wajypdyr. Bilişiňiz ýaly indi biziň ýurdumyzda internet barmy şumat? Ýok, elbetde. Bolonda hemme internetiň esasy ulgamlaryny ýapyp goýdular. Onu näme üçin edýärler? Şol ýurdun içindäki adamlar dünýäden bihabar bolsunlar diýip. Ýöne biz dünýäden habarly, biz erkin bir demokratik döwletde ýaşaýas. Biz şo zatlary etmeli, biz aýaga galmaly. Bu ýurdun daşyndaky 2 million çykan halk şol ýurdun içindäki biziň oturan dogan garnaşlarymyzy şol zalim rejimden halas etmek üçin şu taýda biz 2 million halk gaty bir ullukan güýç şoň üçin birleşeli edýär adamlar, agzy birleşeli. Hiç tatdan gorkmalyň. Eger biz şeýdi pädir gorkup görsek, gaty erbet sistemaň üstünden erter bular. Siz şo zady ýatdan çykarmaň. Indi biz aýaga galmaly wagtymyz geldi. Onun ol gyýjaga şu ýerde diýär. Daşary ýurda halkara jaň, ýagny daşary ýurda jaň edilen üçin adam ölüm jezasyny berip bilýär diýär. Şumat biziň ýurdumyzdan bir adam şol bir maglumat berse, şol hakda habar tapsalar, gön şonu ýygnap alyp gidýärler. Iki rejimiň paşdy ýagdaýy bir deňeçer ýagdaýda da şumat. Edil biziň diktatorun rejimi yumşagrak görünýändir sähel. Ýöne biz şumat aýaga galmasak, gysga wagtyň içinde biziň ýurdumyzda da adamlar edil şu derejede kösenerler. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Şoň üçin edil adamlar aýaga galalyň. Men aýaga galalyň diýse bugün ertir çykarlýamok. Näme şu taýda özüňiz bilýäňiz YouTube kanalyna Halmradagan, Saparagan YouTube'da kanallary var. Şolara agza bolun. Şo taýda şolaryň telefon nomerlary var. Biziň şol näme etjek bolýandygymyz barada. Şolardan maglumat soraň. Eger özüňiziň teklipleriniz bolsa aýdyň. Näme günne videolar goýulýar. Sanymyz gün saýyn köpelip barýar. Şol goýulan videolar dinläp öz tekliplerinizi, pikirlerinizi aýdyp kommentlerde ýazyp gallaryň.
goýulan videolara like basyň, watan satan programa dislike goýun. Eger onu aýran bolsalar bolýa, esas zat bizim öz aktiv işimize ünsüňizi beriň. Şuady edilýän işler, gaty ullukan işler. Bärde mitingler geçiriljek bolýar. Ol mitinglerem impeachment etmek barada. Impeachment bolanydy näile bir döwletiň prezidentini döwletde dogry alyp barmandygy, dogry dolandyrmandygy üçin şol bir kanun işleri edinligi üçin şoň sebäplerini görkezip şol prezident şol döwletden kanuny ýagdaýda aýyrmak bolýar. Şoň üçin miting ediljek bolýar. Mitingem hemme adamlaryň bir ýere jemlenşip şoňa näradylyk ýazgylar bilen şoňa garşy işleň hereket etmegidir. Köçä çykyp ine şu zatlar hakda goýulan videolar bar. Şol mitingler näp etmeldigi barady. Şol hakda tanyşyň. Esas zat şol halmrada saparagan kanallaryna agza bolup şolary bilen telefon nomerlerini alyp özleri bilen hem gürleşip bilersiňiz. Şu zatda bir gorkuşup oturman bärde gorku real zat ýok. Şumat şol diktator rejimiň adamlary bizden gorkup otyrlar. Biz eger birleşdik şolar edil gysga wagtyň içinde ýok bolup gidýärler. Hemme eden etmişleri üçinem halkyň öňüne çykyp jogap berýärler, şonu gowulyp otyrlar. Şoň üçin edil adamlar beýdip öz geljeňizde bipark bolmaň, bir säheljik gorky diýip bärde gorkulýan bolsa bizem gorkardyk, biziň hem janymyz şirin, biziň hem maşgalamyz bar. Biziň hem bir gelecekden bir umydymyz bar. Bärde her kimem bir gözsüz watyrlyk edenok, hemmede akıllı hereket edýär. Ol diktator rejiminde nädip diýilmaldygyny her kimem gowulýar. Munyň üçin esasy zat birinji agzymyzy birikdirmeli. Ine şuma sanymyz günü-günden köpelip otýar, muňa gaty begenýän ýöne şol bir gorkup ýaýdanyp bipark bolýan watandaşlarymyz size ýüzlenýän şu hereketde işleň bolalyň. Şol ýanky aýdynlarymyzdan gysga wagtyň içinde essek, şol mitinglerde näçe köp adam bolsa, biz şonçada tiz şu diktatordan diýinip, bizem öz sagdyn, pikirli, sagdyn bir öz erkin pikirimiz arkaýyn aýdyp bilýän raýat hökmünde ýaşarys. Dinleýäniňiz üçin sag bolun, edil adamlar.